Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşlar. Baqy tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow iş tapary bilen Lewap welaýatyna uğrady. Bu ýere uğramak üçin hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Hormatly prezidentimiz Lewap welaýatyna iş saparyna uğramak üçin paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip, ilki bilen bu ýerde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Durduliýewiň hemde Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onu paýtagtymyzy munun meýlekde ösürmek hemde watanymyzyň bir taraplygynyň şanly 25 ýyldan başlanyp ulanmagy beriljek deskalarda işler depgili şeýle şäher ilatynyň göwüne jaý diýen jarçy olaryň wagtlaryny gyzykly we peýda geçirmek üçin berүү şertleriň düredilmegi bilen baglanyşly meseleler garaldy. Ma'lum bolýarly, hormatly prezidentimiz Aşgabatda ötüş ýurdumyzda ýaýranlarylan giň möçürli özgertmeler maksatnamyzynyň durmuşa geçirişini iýlikleri gözetçikde saklaýar we adamlaryň ýaşaýyş üçin amatly şertler düretmek, öňde barjy tehnologiýary giňdir ornaşdyrmak we ekologik abadançylygy üpsetmek bilen baglanyşly meseleleri möhüm üns berýär. Paýtagtymyzyň golaýyna ýerleşýän köýüň kenarlaryny abadanlaşdyrmak, bu ýerde döwrewap diň jarşdyryny düretmek babatda anyk tawşyklar berip, döwlet başlarymyz şäher ilatynyň we onuň myhmanlarynyň süýgüli künjegine öwrüljek büýük köýli altyn köýlüp atlandyrmagy teklip etdi. Hormatly prezidentimiz berlerde alınıp balyan işleri döwrüň ruhuna laýyk derejede alyp barmak, onuň gurulşyk işlerini milli binagarlyk ýörgüleri bilen häzirki zamanyň ötün tejribelerini utgaşdyrmak iň esasy bolsa, ýokary hil derejesine üpsetmek babatda anyk tawşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz howa menziliniň Lewap welaýatyna iş saparyny urdy. Döwlet başlanynyň üçin Türkmenabat şäherine tarap ugraldy. Biraz salamdan hormatly prezidentimiziň uçary Türkmenabat şäheriniň halkara howa menziline gelip gönni. Howa menziline döwlet başlanyny ýurdumyzyň resmi adamlar garşadylar. Hormatly prezidentimiziň Lewap welaýatyna iş sapary dowam edýär. Şuun milli ykdysadiyetimiziň ähli ulgamlaryny hormatly prezidentimizin Ministrler Kabinetiniň 2020-nji ýylyň 5 aýyna başlanyp geçirilen sany video aragatnaş arkaly mejlisinde öňde goýan bu diýiplerin durmuşy geçirmeň uğurlaryna başlanan maslahatlar geçirildi. Olaryň marşyna ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösürmeň möhüm meseleler boýunça pikir alşmalar geçirilip, öňde durýan bu diýipler ýerine ýetirmeň uğurlary kesgitlenildi. Hemde olaryň milli ykdysadiyetimizdäki ähmiýeti aralyp maslahatlaşyldy. Maslahatlara her podoň öňünde durýan möhüm meseleleň berje edilmegi bilen baglanyşykly tawşyryklary ýerine ýetirmegi işleňişdirmek meseleleri boýunça pikir alşyldy. Häzirki döwürde milli parlamentiň deputatlary döwrüň talabyna laýyk gelýän kanunlary işläp taýýarlamak we ozal bar bolanlaryny rejeleşdirmek boýunça giň möçürli işler alyp barýarlar. Milli parlamentde geçirilen maslahatda bellenşýäli, Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary ýurdumyzyň kanunçylyk ulgamyny kämilleşdirmek, ilat arasynda ýygy-ýygydan bolup döwlet derejesinde amal aşyrýan işler wagt etmek boýunça taýýarlyk işlerini hereket edýän kada laýyklykda alyp barýarlar. Maslahatda ýurdumyzyň kanunçylyk binýadyny döwrüwaplaşdyrmak boýunça milli parlamentiň şu ýylyň başyndan bäri ýerine ýetiren işleri, halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine görülen taýýarlyk işleri, hemde Türkmenistanyň konstitusiýasyna ütkötmeler we goşmaçylary girmek hakynda konstitusiýon kanunyň tasdiqaty boýunça ýerlerde konstitusiýon toporyň göçme mejlisleriniň geçirilişi barada çykyşlar dinlenildi. Gasabat döwründe Türkmenistanyň kanunlarynyň 18-i, mejlisiň kararlarynyň 11-si kabul edildi. Olar ýurdumyda ýaňlandyrylan durmuş ykdysady özgertmeleriň, jemgyýetimizi mundan beýlegem demokratiýalaşdyrmaň, hukuk gollawynyň üpçün edilmegine gönükdirlendir. Birleşmiş Milletler Guramasynyň ýürütülüşdirilen idaralary we beýleki halkara guramalar bilen özara gatnaşyklaryň çäklerini birnäçe video maslahatlar geçirildi. Şeride maslahatda Türkmenistanyň konstitusiýasyna ütkötmeler we goşmaçylary girmek hakynda konstitusiýon kanunyň tasdiqmasynyň gutornukly görnüşini taýýarlamak, şeride halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine görülen taýýarlyk bilen bagly pikir alşmalar boldy. Garaşda we bir tarap Türkmenistan iki taraplan we köp taraplan görnüşdi. Awraýly sewit we halkara guramalaryň şäklerini netijeli hyzmatdaşlyk strategiýasyny durmuşa geçirýär. Şunun bilen maglykda Daşary işler ministrligine geçirilen maslahatda döwlet başlarymyzyň ozal beren tawşyryklaryny ýerine ýetirmek we ýurdumyzyň daşary siýasat idarasynyň öňüne goýulan wezipleri çözmek maksady bilen amala aşyrylýan işler barada çykyşlar dinlenildi. Maslahatda bellenşýäli, bir tarap Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasyny durmuşa geçirmek, döwlet başlarymyzyň ozal beren tawşyryklaryny ýerine ýetirmek we öňde goýulan wezipeler amala aşyrmaň şäklerini döwletara derejesinde bolşýaly, awraýly halkara guramalarynyň ulgamyny iki taraplan we köp tarap bilen görnüşdäki netijeli hyzmatdaşlyk ösürmek boýunça ýetgiderli işler ýerine ýetirildi. Şunlukda Gasabat döwründe dünýäniň birnäçe ýurtlarynyň işe wurdydyklary bilen hyzmatdaşlyk etmek hakynda degişli gepleşikleriň geçirilendigi bellenildi.
Geçen 5 ayın dowamyny daşary siýasat edarlarynyň ulgamy boýunça ýoly goýulýan gatnaşyklara ýergiderlik häsiýet mahsus boldy. Şu ýylyň dowamynda bu urda 19 duşuk gurnuldy. Şolardan 12-si gönü video gatnaşyk arkaly geçirildi. Şeýle ýurdumyzyň daşary ykdysady gatnaşyklaryny ösdürmek boýunça meýilnamalaryň işler alınıp barlýar. Hususan ýanwar-may aýlaryny ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara toparlarynyň nowatdaky mejlisleri hemde bir näçe iş urlar maslahatlar geçirildi. Maslahatda şeýle-de häzirki döwürde ýurdumyzyň awraýly sivit we halkary gurumlarynyň çäklerini ýoly goýulan gatnaşyklarynyň netijeli häsiýete eýe bolma urny degişli işleriň alınıp barlýanlygy bellenli. Netijeli halkary gatnaşyklaryny mundan beýlegen putulandyrmagy we giňetmäge gönükdirilen halkary derejesinde gatnaşyklaryň ähmiýetini ataldy. Maslahatda ykdysady maliýe toplamyny amalanşylýan işleriň häzirki döwrüň talabyna dolaýyk gelme urny alınıp barlýan işler bu wagtda öňde durýan wezipler boýunça pikir alşmalar boldy. Bu toplamda geçirilen maslahatyň dowamyny döwlet başlarymyzyň öňde goýan weziplerini üstünlikli durmuşa geçirmek, ýurdumyzyň ykdysady toplamynyň işini döwrüň talabyna laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça anyk tekliplerim öňe sürildi. Şu ýylyň ýanwar-may aýynyň netijeleri boýunça jemi içerki önümiň ösüşi 6,10-dan 2 göterme deň boldy. Maslahatda kart veriş edarlarynyň alyp barýan işleri hemde olaryň işini kämilleşdirmek, ýerine ýetirilýän hyzmatlaryň gerimini giňeltmek boýunça görülýän anyk çäreler bardy, hasawatlar diňlenli. Şeýle maslahatda 2020-2021 ýyllar üçin maksatnamany işläp taýýarlamaga girişmek boýunça milli liderimiziň beren tapşyrygyny ýerine ýetirmek boýunça öňde durýan möhüm wezipler dogrusynda giňişen pikir alşmalar boldy. Bu maksatnamada bellenlen çärelerde ykdysadyýetimiziň durly pudoklaryny düýpli may goýumlaryny goýmak hemde eksporty gollamak gözüňde tutulmalydyr. Şunun bilen birlikde, häzirki döwürde saglyk goraýyş we ilaty durmuş taýdan gormak ulgamyny maýa goýmak biziň ileri tutýan urumyz bolmalydyr diýip hormatly prezidentimiz belleýär. Sany ulgama geçmeň şäklerini Maliýe bank ulgamynyň edarlarynyň işini düýpli seljermek boýunça hormatly prezidentimiziň beren tapşyrygyny ýerine ýetirmek boýunça maslahatda çykyşlar diňlenli. Mälim bolýan milli liderimiz döwlet eýçiliginiň kärhanlary we desgalary hususlaşdyrmagy şartlandyryp, paýdarlar jemgyýetlerini öwürmek işini baş ugurlaryň hataryna kesýetdi. Maslahatyň dowamyna kabul edilen maksatnamalary maliýeleşdirmeň goşmaçy çeşmelerini gözlemek, ykdysadyýetimize maýa goýumlaryny köp bu meselelerin üstünne işlemen zerurdygy bardy. Milli liderimiziň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek urny öňde durýan wezipler kesgitlenli. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň neft-gaz toplamyny halkara hyzmatdaşlygyna, ulgamy öňde barjy tejribelerin we ösen tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Neft-gaz toplamynyň ähli dödümleriniň işini kämilleşdirmek, bu orada durmuşy geçirýän şäherler işçiňleşdirmek, hemde toplamyň önümçilik kuwatlyklarynyň netijeligini ýokurlandyrmak boýunça öňde durýan wezipler we olary ýerine ýetirmeň anyk ýollar kesgitlenli. Maslahatda neft-gaz senatyny 2030-njy ýyla çelli döwürde ösdürmeň maksatnamasyny durmuşa geçirmeň şäklerini şu ýylyň 5 aýyna geçirilen işleriň netijeleri bardy, giňişleýin hasawatlar diňlenli. Şeýle-de maslahatda toplamyň kärhanlarynyň durnukly işini üpçün etmek, şolaryň serişçiler binýadyny hemde eksport kuwatyny netijeli peýdalanmak, bu ulgamda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça milli liderimiziň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmeň anyk ugurlary bardy pikir alşyldy. Milli liderimiziň belleşi ýaly neftiň we gazyň çykarylýan hemde gaýtadan işlenýän mukdary ýergiderli artdyrmalylar. Bazar gatnaşyklaryna laýyklykda toplamyň dolanýaryş we önümçilik müdürlükleriniň guruluş düzümlerini kämilleşdirmek zerurdyr. Döwlet başlarymyz meýilleşdirilýän ýeri tatlamaryň guruluşyny diňe maýa goýumlaryny çekmeň hasabyna amala aşyrmalygyny, munyň üçin çykdyjylary öňdürüljek önümler bilen hasaplaşylmalygyny ünsçekýär. Maslahatda gelje uly bolan meýdanlary öýdürşdirmegi şartlandyrmak, neft çykaryşyna häzirki zaman tehnologiýalaryny ornaşdyrmak boýunça işleri talaba laýyk gurmak bardy. Hormatly prezidentimiziň beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi bardy aýdyldy. Maslahatda Türkmen paýtagtyny abadanlaşdyrmak, guruluşyk işleriniň depkini güýçlendirmek, awtolog ýollaryny döwürwaplaşdyrmak, energetik pudogyny mundan beýlegem ösdürmek boýunça geçirilýän işler bardy, hasawatlar diňlenli. Hasawat döwründe toplum tarapyndan öňdürülen önümliň ösüşi 119,7 göterim meýilnama bolsa 113,4 göterim ýerine ýetirildi. Maslahatda bu toplumyň garamygyna kärhanlaryň ýagdaýyny seljermek boýunça alınıp barýan işler şartlandyrmagy, kärhanlary döwürwap ýagdaýa getirmek, ýa-da hususlaşdyrmak bardaky degişli teklipler taýýarlamak boýunça döwlet başlarymyzyň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça anyk wezipler kesgitlenli. Täze iş orunlaryny döretmeň, sany ulgama geçmeň, hemde guruluşyk serişçilerini öňdürmeň üstünde ýergiderli işlemeň,
telekeçiler bilen degişli işler alıp barıp, ýokary önürjülükli, iň täze enjamlar we innowasion teknologiýalar bilen üpsün edilen kärhanlary döretmeň uğurlary maslahatda esasy öňde durýan wajyp meselelerin hataryny görkezildi. Ýurdumyzyň içerki energetika halkasynyň we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik ulgamlarynyň gurulşygyny dowam etmek boýunça alınıp barýan işler barada maslahatda hasawatlar diňlenildi. Maslahatda bitaraplamyň 20 ýyllyk şanly senesine başlanyp ulanma beriljek desgalarda alınıp barýan işleriň depkini dogrusynda hasawatlar diňlenildi. Ýurdumyzda ýaglandyrylan giň erimli şäher gurulşyk maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi, diýarymyzyň şäherlerini we owalaryny senagat, durmuş we meden maksatly köp sanly binalaryň gurulşygyny, şeýle-de bu uğurda maýy goýum işçiligini höwetlendirmek boýunça alınıp barýan şäherler bardy, maslahatda pikir alşmalar boldy. Ulaw we kommunikasiýa toplumy milli ykdysadyýetimiziň möhüm uğurlaryň hataryna durýar. Bu ulgamda alınıp barýan işleriň netijeligini ýoklandyrylmagy, milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagyna bolşýaly, halkara hyzmatdaşlygynyň işçileşdirilmegine de ähmiýetli bolup durýar. Ulawlaryň ähli görnüşleriniň faýdaşly hereketini üçin etmek, olarda ýoly goýulan hyzmatlaryň derejesini ýoklandyrmak, ýurdumyzyň ulaw üstaşyr geçilgesi hökümündäki derejesini puýtrandyrmak bilen baglanyşykly alınıp barýan işleriň ören uly ähmiýetiniň bardygy toplumda geçirilen maslahatda bellenildi. Milli liderimiziň belleşi ýaly, häzirki döwürde ykdysadyýetimiziň beýleki esas pudoklary ýaly, ulaw pudogynyň dünýäde koronavirus epidemiýasy hemde mejburi çäklendirmeler sebäpli kıyın ýagdaý başdan geçirýärler. Ýöneköý bolmadyk şeýle şertlerde ulaw kampaniýalarymyz bökdünsiz işlemeginde dowam edýär. Gatnawlaryň ygtybarly bolmagyny gadanýar. Häzirki döwürde koronavirus bilen bagly ýagdaý tamamlanýança, bu kampaniýalaryň mali ýagdaýyny durnukly saklamak hemde üznüksiz maliýeleşdirilmegini üpçün etmek esasy wezipedir. Wekmet haklaryny tölemek we maliýe borçnamalaryny ýerine ýetirmek üçin ulaw kampaniýalarynyň serişçileri bolar ýaly, olar gollamalyp döwlet başdanmyzyň bu ýagdaýlary seljerip, zerur şäherler görmek boýunça aýdanlaryndan uralyp, ýerine ýetirilmeli anyk wezipeler maslahatyň esasy özüni düzdi. Ulaw we kommunikasiýa toplumynyň düzümlerini daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen özleri bekveti gatnaşyklar işçileşdirmek, olara dünýäniň ösen tejribesini we häzirki zaman teknologiýalaryny ornaşdyrmak bilen baglanyşykly meselelere hemme tarap bilen esasy çemeleşmeliginiň zerurdygy bardy, döwlet başdanmyzyň beren görkezmeleriniň ýerine ýetirilişi bardy, maslahatda hasawatlar diňlenildi. Owa huzurly toplumyna geçirilen maslahatda şu ýylyň 5 aýynda ýerine ýetirilen işler häzirki wagtda Ahal, Lewap we Mar welaýatlarynyň gyzgalanlyk gally urugynyň depkini hemde Balkan we Daşowut welaýatlaryny bolsa, bu şäherä 12 iýunna girişmek üçin häzirki wagtda taýýarlyk işleriniň alınıp barlyşy barady, giňişlen çykyşlar diňlenildi. Şeýle-de orok mewsumynyň gysga möhletde we ýetkisiz geçirilmegi, meýdanlarda technikalaryň bökdünsiz işledilmegini üçin etmek, hemde kärenleşiler bilen wagtyna hasaplaşmak boýunça milli liderimiziň beren anyk tawşyrklaryny ýerine ýetirmek uğurlary maslahatda giňişlen aran maslahatlaşyldy. Maslahatda göýök bakça ekinleriniň, yer almanyň we beýleki owa huzurlyk ekinleriniň meýdanlaryny giňeltmek, olaryň öňdürilýän möçelerini artdyrmak, hemde owa huzurlyk önümleriniň importyny azaltmak, içerki bazar özümizde öňdürilýän önümler bilen üpçün etmek, hemde ýurdumyzyň agrosenat pudogyny elektron dolundyryş ulgamlaryny ornaşdyrmak boýunça işleriň depkini güýçlendirmek, zerurdygy barada milli liderimiziň tawşyrklaryny ýerine ýetirmek boýunça öňde goýulan wezipeler kesgitlenildi. Häzirki döwürde sowda ulgamynyň durnukly işlemegini üpçün etmek esasy wezipeleriň biri bolup durýar. Şoňa görä her gün emele gelen ýagdaýa baha berip, zerur bolany durmuşda has gerek önümleriň, şol sany azyk önümleriniň ýeterlik gorlaryny döretmek üçin goşmaça gollaw şäherlerini görmek bilen bagly, döwlet başlarymyzyň beren tawşyrklarynyň ýerine ýetirilişi bardy, maslahatda hasawatlar diňlenildi. Maslahatda telekeçilik pudogyny ösdürmek höwetlendirmek, ykdysadyýetiň hususy pudogyny döwlet tarapyndan gollamak boýunça nowatak şäherler işläp taýýarlamagy we degişli teklipler bermek boýunça gahrman arkadamyzyň beren görkezmeleriniň anyk uğurlary kesgitlenildi. Keçi we orta telekeçiligi hususan fiýahatçylyk iş bilen meşgul bolýan kärhanlara mali hemde maddi tehnik taýdan kömek bermeliyip milli liderimiz belleýär. Şunun bilen birlikde owa huzurlyk önümlerini öndürmek, göýök we miwe önümlerini saklamaga niýetlenen senagat sowuzlaryny gurmak üçin hususy owa huzurlyk kärhanlaryň işlerini işçileşdirmek uğurlary bardy, maslahatda giňişlen hasawatlar berildi. Maslahatda gatnaşanlar milli liderimiziň tawşyrklaryny ýerine ýetirmek boýunça edilmeli işler dogrusynda giňişlen pikir açdylar.
Ilm, bilim, saglyk goraýyş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik ulgamlaryny işleriň ýagdaýy, olar ösdürmek boýunça görülen şäherler. Şeýle şol ugurlarda gazanlan netijeler we şu ýylyň 5 aýyny alınıp barılan işler barada maslahatda pikir alşyrly. Bellenşi alkemi tarapdaýyn bilim, häzirki zaman teknologiýalaryny erk edip bilýän we sagdy nesiller terbiýelep ýetirmek boýunça talaplardan ugranyp, bilim ulgamyny, okutmaň usuliýetini kämilleşdirmek, okuw maksatnamalaryny we okuw gollanmalaryny baýlaşdyrmak, mugallimleriň hünär derejesini ýokurlandyrmak boýunça toplumlaryň şäherleri amal aşyrylýar. Döwlet başlarından kararına laýyklykdy. Bilim ministrliginiň innovasiýa maglumat merkezi döredildi. Türkmenistana çağanyň irki ötüşini, olaryň mektebe taýýarlygyny ösdürmek babaty 2020-2025 ýyllarda mektebe çeli çağlar edarlarynyň işini kämilleşdirmek maksatnamasy tasdiklandy. Ýurdumyň saglyk goraýyş ulgamyny ösdürmek bilen baglanşykly hormat prezidenti bilen kararyny laýyklykdy. Türkmenistanyň ilatynyň sagdyn iýmitlenme boýunça 2020-2025 ýyllar üçin milli maksatnamasy tasdiklandy. Ýurdumyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine giriş synaglaryny guramaçylykly geçirmek, hemde täze okuw ýylyna ýokary derejede taýýarlyk görmek, täze okuw ýylyna çelli bilim idaralarynyň kemmesinde degişli abatlaş işlerini geçirmek bilen bagly milli liderimiň beren tawşyrklaryny ýerine ýetirmek boýunça öňde durýan wezipler bardak çykyşlar maslahatyň esasyny düzdi. Geçirilen maslahatda ýanwar-may aýlary aralygyny ýerine ýetirilen ulgam boýunça göz öňüne tutulan şäherler durmuşy geçirmek boýunça alınıp barýan işler dogrusyna giňişleýän çykyşlar dinlenli. Häzirki wagtda medpugatda we çel radio ilimlerine berilýän makalalar hemde çel radio gepleşikleriň taýýarlanmagynyň derejesini ýokurlandyrmak boýunça hormat prezidenti bilen toplumyň ýol başlarynyň öňüne goýan wezipelerini ýerine ýetirmek ugruna alınıp barýan işler dogrusyna hatabatlar dinlenli. Hatabatyň çäklerini teatrlaryň, kitaphanalaryň, muzeýleriň we medeniýet ulgamynyň beýleki edarlarynyň hemde köpçülikleriniň habar berişdirýärleriniň şu ýylyň ýanwar-may aýlaryny alyp baran işleri, olaryň işine häzirki zaman teknologiýalary urnaşdyrmak boýunça geçirilýän işler barada habar berildi. Kagızda neşir edilýän gazet jurnallary elektron ferişçileri geçirmek işini şartlandyrmak, munyň üçin hünärmenler taýýarlap, redaksiýalaryň işgärlerini jemlemek, habar berişdirýärlerini sanly ykdysadyň möhüm meselelerini dowamly beýan etmek boýunça döwlet başlarymyň beren tawşyrklaryny ýerine ýetirmek boýunça maslahatda anyk ugurlar kesitlenli. Tomuska diýen jarş mewsum bilen baglykda ýaşlar üçin gyzykly gepleşikler taýýarlamak, şu ýylyň Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýelip atlandyrma bilen baglanşykly şäherleri ýetgirli geçirmek boýunça ýerine ýetirilmeli işler kesitlenli. Ahal ulaýatyna geçirilen maslahatda 2020-nji ýylyň ýanwar-may aýlary aralygynda ýerine ýetirilen işleň jemleri, şeýle-de täbiti durmuş ykdysaty aýdan ösdürmek boýunça ýaýwanlandyrylan giň möçürli özgertmeliň netijeleri barada hatabatlar dinlendi. Şeýle-de owa milli maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi boýunça görülýän şäherler, möhümleýin owa hojalygy işleriniň depkini barada pikir alşyldy. Maslahatda häzirki döwürde welaýatda alınıp barýan işleň ýagdaýy, gally urugnyň depkini, şol urugtyň ödüne gowuşy meýdanlaryny alınıp barýan ýydyk işleri, şeýle-de agrotehnik şäherler barada hatabatlar berildi. Mundan başga-da welaýatda öňdirilýän ýer almanyň gök we bakça önümleriniň meçhurlaryny artdyrmak boýunça döwlet başlarymyň tawşyrlyklarynyň ýerine ýetirilişi, täbitiň durmuş düzümini hasy gowlandyrmagyň çäklerini alınıp barýan işler, dehqan guruluşlarynyň depkinlerini ýokurlandyrmak ugruna edilýän tagalalar barada maglumatlar berildi. Şeýle-de maslahatda milli liderimiz howanyň gyzmagy bilen welaýatyň ähli çäklerine ýanyň howpsuzlygynyň düzgünleriniň berza edilmeligi barada tawşyryklaryndan ugralyp, ilatyň aratyna degişli wagt netigat işleriniň ýygderli gurulmagy bilen alınıp barýan işler barada hatabatlar berildi. Mundan başga-da welaýatyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokurlandyrmak, durmuş maksatly dehqan guruluşy işleriniň depkinlerini artdyrmak boýunça görülýän şäherleriň netijeleri boýunça hatabatlar dinlendi. 2020-nji ýylyň hatabat döwrüne Balkan welaýatynyň ykdysadyýetindäki işleň ýagdaýy, o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmek çäklerine maýy goýumlaryny öýleşdirmek depkinlerini ýokurlandyrmak boýunça işleri durmuşa geçirmek ugurlary maslahatyň özenini. Maslahatyň dowamyna häzirki döwürde welaýatyň ähli etraplaryna alınıp barýan işleň ýagdaýy, 12-nji iýulna başlajak gally urugyny görülýän taýýarlyk şäherleri, şol urugtyň ödüne gowuşa edilýän ýydyk işler barada hatabatlar berildi. Şeýle-de welaýatyň çäklerini guruluşyga alınıp barýan dehqanlardaky işleň ýagdaýy, öňde boljak şanly teneler münasibetli guraljak dawralar we ýurdumyň hemişelik beýtaraplygynyň 25 ýyllyk bayramyna görülýän taýýarlyk işler barada çykyşlar dinlendi. Welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna öňdirilýän ýer almanyň gök we bakça önümleriniň meçhurlaryny artdyrmak, gan şugunlarynyň ikisini bellenen möhletde geçirmek meseleleri maslahatda esasy wajyp ugurlaryň hataryna görkezildi.
Daşuğuz vilayetinde geçirilen matlagatda şu ýylyň 5 aýynda ýerine ýetirilen işleň jemleri, Sewitin ykdysadyýatynyň ähli uğurlary boýunça gazanlan netijeler barada çykyşlar diňlendi. Şeýle-de ekrançylyk meýdanlaryna alınıp barlayan işler barada aýdylyp, o milli maksatnamatynyň ýerine ýetirilişi barada bellenip geçirildi. Maslahatda hususan gallorawny guramaçylykly giýişmek, goça edilýän ide işleriniň depkinlerini güýçlendirmek we hilini ýokarlandyrmak maksady bilen durmuşa geçirilýän işler barada hasabat berildi. Şoň bilen birlikde yer almanyň göýek we baksy önümleriniň möçörlerini artdyrmak boýunça ozal berilen tapşyryklaryň ýerine ýetirilişi, welaýatyň şaly meýdanlaryna ýaýwanlandyrylan ide işler barada maglumatlar berildi. Şeýle-de Türkmenistanyň himiselik beýtaraplygynyň 25 ýyllyk münasibetli ulanmagy berilmegi meýillestirilen detgalardaky guruluşy işleriniň ýagdaýy barada aýdyldy. Maslahatyň dowamyna welaýatda gallorawny giýişmek boýunça geçiriljek şäherlere ýokary derejede taýýarlyk görmek, möhümde işlediljek tehnikalaryň bökdönçli hereketiniň üpsine edilmegi bilen baglanyşykly wezipeler hemişe üns merkezine saklamak boýunça döwlet başdarmadyň tapşyryklaryny ýerine ýetirmegiň anyk ugurlar kesgitlendi. Maslahatda Tomsun gelmegi bilen ilatyň arasyna wagt netigat işleriniň ýoly goýulmagy, şunlukda ýangyn howpsuzlygynyň düzgünleriniň berza edilmegi möhüm wezipe bolup durýanlygy bilen bagly ýerine ýetirmeli işler kesgitlendi. Hasabat döwrüne Lewap welaýatyna ýerine ýetirilen işler o milli maksatnamatyna laýyklykda bellenen meýilnamalaryň berza edilişi barada maslahatda giňişleýin gurrun edildi. Şeýle-de häzirki döwürde Sewitin goşa meýdanlaryna ýaýwanlandyrylan giň möçörli ide işleri, goşanyň ziýankeslerine garşy göreşmek we oň keselleriniň öňüni almak uğruna ýerine ýetirilýän ara tehnik şäherler, gallorawnyň depkini barada hasabatlar berildi. Mundan başga da maslahatda welaýatda yer almanyň göýek we baksy önümleriniň mukdaryny artdyrmak, şaly ikisini bellenen möhletler guramaçylykly geçirmek barada maglumatlar berildi. Mundan başga da welaýatyň şäherlerini guruluşyga alınıp barlayan detgalardaky işleň ýagdaýy Türkmenistanyň himiselik beýtaraplarynyň 25 ýyllyk bayramyna görülen taýýarlygyň şäherlerine ýaýwanlandyrylan işler barada aýdyldy. Maslahatyň dowamyna bugdaý hasylynyň gysga wagtda we ýetgesiz ýygnalyp almagy hemem welaýatda yer almanyň göýek we baksy ekinleriniň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek uğruna zerur tagallalyň edilmeligi barada beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada giňişleýin hasabatlar berildi. Şeýle-de welaýatda şaly ikisiniň bellenen möhletde we ýokary hilli geçirilmegi barada çykyşlar diňlendi. Şoň bilen baglykda maslahatda milli liderimiň tapşyrygyna laýyklykda Tomsun gelmegi bilen ýangyň howpsuzlygynyň düzgünlerini berza etmek, bu urda ilatyň arasyna degişli düşündiriş işlerini güýçlendirmek, şeýle-de ýurdumynyň himiselik beýtaraplygynyň 25 ýyllyk münasibetli ulanmagy berilmegi meýillestirilen detgalarda guruluşy işlerini gödökçülükde saklamak, şany sene münasibetli meýillestirilen şäherleriň ýokary guramaçylyk derejesini üpsine etmek boýunça öňde durýan wezipeler kesgitlendi. Ýanwar-maý aýlary aralygyna Mary welaýatyna ýerine ýetirilen işleň jemleri hemem welaýaty durmuş ykdysaty taýdan ösürmek boýunça işlen taýýarlanylan maksatnamanyň ýerine ýetirilişi barada hasabatlar maslahatyň özünüzdi. Häzirki wagtda ýetişdirilen bugdaý hasylyny bellenen möhletde we ýetkisiz ýygnap almak, gallorawny däne ýygýan kombaýnlaryň we awtologlaryň dolu güýjüne işledilmegi, galla kabul edýän bölümiň hasyly bökdönçsiz kabul etmek bilen baglanyşykly milli liderimiň tapşyryklarynyň durmuşa geçirilişi barada anyk wezipeler bellendi. Goşa edilýän ide işlerini ulanýan owa hojalyk tehnikalarynyň dolu güýjüne işledilmegi, goşanyň diýankesleriniň hemde oň keselleriniň öňüni almak üçin ähli zerur işler geçirilmegi, yer almanyň göýek we baksy önümleriniň möçörleriniň artdyrylmagy, kan çugunlarynyň ikisiniň guramaçylykly we ýokary hilli geçirilmegi bilen bagly wezipeler dogrusundaky anyk ugurlar barada giňişleýin maslahatlaşyldy. Şeýle-de geçirilen maslahatlarda çykyş edenler, hormatly arkadaşymyň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek uğruna ulu huzur bilen işlejekdikleri barada buýsunçly gurrun etdiler. Ýurdumyzda Türkmenistan beýtaraplygyň mekan ýylyna başlanyp gurulýan şäherler bir-birini ulaşýar. Dürli maslahatlar, wagt nesihat şäherleri işçiň häýäti wesenýär. Olary bagtyar rahatlarymyz ul ruh bilenlik bilen gatnaşýarlar. Türkmenistanyň mejlisi, Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay Milli Jemgyýeti, Türkmenistanyň Zenanır Birleşiginiň merkezi geňeşi, Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşygynyň milli merkezi, Türkmenistanyň baş prokuraturasy, Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrligi bilen bilelikde geçiren edep hem saglyk, maşgala baýlygy atly duşuk massagady oňa atnaşyjylarda uly gyzyklanma döretdi. Çykyş edenler hormatly prezidentimiziň taýsir tagallalar netijesinde berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne alınıp barlayan ägurt uly işler, şeýle-de sagdyn durmuş ýörelgelerini öňküden hem has powtolandyrmak, berk bedenni, arasy ahlakly, ruh bilen nesilleri kemale ýetirmek uğruna durmuşa geçirilen wajyp işler dogrusynda söhbet etdiler. Şeýle-de olar gahrman arkadamyzyň, raýatlymyzyň saglygy barada halkymyzyň eşretli durmuş hakyny edýän aladalary, durmuşa geçirilen dünýä nusgalyk beýik işler üçin
etişlerini aýtdylar. Türkmen Oguçuluk Üniversitetinde talip ýaşlaryň arasynda ilmli ýaşlar berkararlygyň bünyady adly ilmi tasymy bäsişi geçirildi. Bäsişikde üniversitetde bilim berlen durly hünär ugrulary boýunça bir näçe ilmi esaslara daýanyp, talip ýaşlar ussatlyk bilen öz taýýarlan ilmi işleriniň tasymalaryny görkezdiler. Bäsişik çekilişli we gyzykly ýagdaýda geçdi. Hormat adamlaryň bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 8-nji iýuny saat 20-den 9-njy iýuny saat 20-nji boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanşalyň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulutly howa bolup, Demirabad kulmatardan 9-14 metre ýetýän şemal üfer howa gijesine 20-25 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy. Kenarky taraplaryna bolsa 28-33 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny azken bulutly howa bolup, günorta kulmatardan 8-13 metre ýetýän şemal üfer howa gijesine 17-20 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny ütkäp durýan bulutly howa bolup, Demirabad kulmatardan 8-13 metre ýetýän şemal üfer howa gijesine 18-23 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny azken bulutly howa bolup, Demirabad kulmatardan 9-14 metre ýetýän şemal üfer howa gijesine 17-20 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Daşawdy welaýatyny azken bulutly howa bolup, Demirabad kulmatardan 9-14 metre ýetýän şemal üfer howa gijesine 18-23 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azken bulutly howa bolup, günorta kulmatardan 9-11 metre ýetýän şemal üfer howa gijesine 20-22 gradus, gündüzine 32-34 gradus maýl bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 9-ny magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy araşdyrýar. Merhaban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýalyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeresenýär. Ählet şoň üzerine bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş taýyň ýerleşler.